Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow döwlet harmanyna tawsyrlanyny gaýdylýan 1.650.000 tonna galla hasyl münasibetli türkmen halkyny utlady. Azatlyk radiosynyň Daşoğul we Lewap vilayetlerine ýerli çeşmeleri hemde habarçylary bu ýyl geçen ýyla garanyna galla hasylynyň öňet bolanyny aýdýar. Beýleki tarapdan ýurdun owa hojalyk pudugyny ýygyrlaýan synçylar galla hasylynyň artykmajy bilen dolunyň onuň aýdylmagyna soragly çemeleşýär. 9-njy ýylda Türkmenistanyň döwlet heýetçiligine media we medeniýet serişdeleri prezident Berdimuhammedowyň döwlet buğday planynyň ýerine ýetirilmegi münasibetli türkmen halkyna galla çykarençileri ýiberen gutlaw hatyny köpçülige ýetirdi. Goloyda Azatlyk radiosynyň Daşoğul we Lewap vilayetlerine habarçylary regionlarda bu ýyl galla hasylynyň geçen ýyl bilen deňeşdirenigine bereketli bolanyny, ýöne ýurdun owa hojalygyny ýygyrlaýan synçylaryň getirilýän resmi sanlara soragly çemeleşýändigini habar berdiler. Türkmen medeniýeti bu ýyl galla çykarençileriň 1.650.000 tonna buğday hasylyny döwlete tawsyrlanyny habar berýär. Geçen ýyl Türkmenistan buğday plan borçnamasyny dolup bilmedi. Ýurt içindäki gararsız çeşmeler ygtybarly maglumatlara salgylanyp geçen ýyl döwlete tawsyrylan gallanyň ýarym million tonnadan sähel gowrakdygyny habar beripdi. Synçylar ýurtda plan borçnamasy esasyna ýygnalýan buğday we paxta hasyllary döwlet harmanyna tawsyrylanyny artdyryp ýazmalaryň giň ýaýranlygyny, munyň Sowet döwründen miras halan enlikdigini aýdyp gelýär.